Aşamadın həkimiyyətləri şəhərin yeni bir təvətində köp qatlı yanşayış cahilərini ve bir qatlı xoğlu cahilərini yumurmağa tayarlı resmiler Şol bir vaxtda resmiyyələr cahiləri maşallara yanşamağa yer ya da kompensasiya berilməcəkdiyini duydur yarları. Bu arada Adatlıq Radiosunun xabarçısı 24. dekabrda Aşavaddan xabar verdi. Onun sözlərinə atamrat Atamrad Niyazov Şayolunun uğrunda yerleşen 10-u 4 qatlı yanşayış cahilərinin və olorun qoloyundakı 1 qatlı caylarının ençemesinin yıkılacaktığı Bu arada cay elerini duydurş hattı iyi verildi şehher ha kimli daşı ak Mermerilen örtülen ve yaşağı oturan caylarınının nemesi webten yıkılacaktığı barada, anık düşündürüş verme yer deyip adının ev yerde soran ca yıılacaktığı barada, duydurş hatını alan yaşayıcıların biri haçıımı da gururun verdi bu köpkatli yaşış cairlarının ve bırgatlıoğlulu calarının toplumu gün ortada atımrat Niyazıf şaayolu günvatırdı Gündoğurda Sapar Murat Türkmen başı şayoly. Gündoğurda Nur Muhammed Andalip we Demirgadykda Bawa Jabbarov köçesi aralığında yerleşýär. Jaýlary ýykyljak ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, şäher häkimi häzirki wagtda gurulýan ýa-da başlanan jaýlaryň ýokdugyny bellep, jaýlary ýykyljak maşgallara kompensasiýa berilmejekdigini mälim edipdir. Ýönül Türkmen sanda ykdysady ýagdaýlar gowulşyp, parahat ýeýdi itrapçasında täze jaýlar gurulsa, onda olara şol yerden jay berilecekdigini hem aýdyp dara. Häkim şoňa çenli jayy ýykylan hojalyklaryň doğun garyndaşlarynyň ýanynda ýa-da kireýini jay alyp ýaşamaly boljakdygyny duýdurdy. Şeýle dol jay galjak ýaşaýjylara gymmat bahadan elitni jaýlardan ipoteka jay hem hödürledi. Ýöne muny almaga maşallaryň maddi mümkinçilik ýok diýip aşawatly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosu jaýlaryň taýyk haçan ýykyljakdygyny anyklap bilmedi. Şeýle de redaktor buýuk ýykyşlyk barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat hem alyp bilmedi. Ýykyljak jaýlaryň derengine nähil gurulyşlaryň amala aşyrylacagyny hem anyklap bolmady. Maglumat üçin bellesek ýykylmagy gödöngünde tutulýan jaýlar Nisa mehmanhanasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň Oğuzhan köşkler toplumynyň Türkmenistanyň harby ministrliginiň Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň we onuň baş tabynyň diňe bir näçe metr goluýunda ýerleşýär.